Mehman tamaşaçılar, elbette häzir biz şu galanyň içindäki şäherden ýolumuzy dowam etdirip Şergady medresesine geldik. Ine Mahtumul Pragynyň bilim alan medresesi Gödel Şergady. Ýörüň onu näme Şergady medresesine baralyň, Mahtumul Pragy hakda gyzykly zatlar bilelim. Hem de şu ýörüň ýaşaýjylaryň bu ýaşaýy urumlarynyň näme ýakyny dowam edelim. Hyýwanyň gadymy medreseleriniň biri, Günnogaryň meşhur akyllary Şahiri, Mahtumul Pragynyň ajaýyp goşky sekirlerini bahseden medresesi Şirgady hanyň adyny göterýär. Medrese 18-nji asyryň başyna hanyň hary ýöreýişiniň birine ýesir alynan adamlar tarapyndan bina edilipdir. Binanyň daşky görnüşinden onuň tejribeli guruluşçylar tarapyndan gurulanyny görmek bolýar. Mahtumul Pragy Özbekistan Respublikasynyň Xarezm vilayatynyň Xiwa şäherinde Şergady medresesinde bilim alypdyr. Elbette bilim alan ýerine de yerli ýaşaýjylar tarapyndan Şergady medresesine döredilen, döwlet tarapyndan döredilen muzey häzir gün içinde gelýän tähaçylaryň üstüne özüne çekýär. Bu muzeýiň esasy gymmatlyklarynyň biri, ýagny türkmen gelin gyzlarynyň eň eşikleri, şaýtepleri, keramika hemde bir näçe önümler şu ýerde ýerleşdirilipdir. Mahtumul Pragynyň şygyrlaryndan özbek dilinäki ýazgylar diwarda ýerleşdirilen. Şol sanada esasy girilgeden giren wadyň ilk bilen nazarym düşýän zat Mahtumul Pragynyň hala çitilen şekiller. Pragynyň şu ýerdäki şekli bizi diýsen buýsandyrdy. Bu arxitektura, taryhy ýadygärlikler bilen Pragynyň ýagny suraty çitilen halen sinema hassa bizi Mahtumul Pragy döwrüne alyp gidýär. Mahtumul Pragynyň gelip gadam basan ýeri Şergady medresesi häzir bu wagtda da syýahatçylaryň ul höwes bilen aýlanýan ýerleriniň biri. Filosof şahyrymyz Mahtumul Pragy özüniň jümlelerini şeýle beýan edýär. Jeyhun bilen bahry kadar arasy, çöl üstünden öwser ýeli türkmeniň, gül gonçasy, gara gözümiň garasy, Garadağdan iner fiili türkmeniň. Şu ýerde yerli ýaşaýjylar Pragynyň goşgularynyň durmuşda ullanýanlyklaryna dol şaýat bolup, mehriban tamaşaçylar. Nesip bolsa syýahadymyzyň dowamynda Mahtumul Pragynyň sözüne döredilen bir näçe aýdymlary mesderet. Olar barada syýahadymyzyň dowamyny syýahatlar gurulmaly. Onu näme gelin Şergady medresesine syýahadymyz dowam edelim. Pragynyň bilim alan ýer barada bilmek her ýerimiz üçin gyzykly. Mahtumul Pragynyň bilim alan ýeri Şergady medresesiniň howsuna ýerleşýär. Bu ýerde talipleriň hüjreti ýerleşdirilipdir. Elbetde şu ýeriň işgärleri bize buýsan çülen Mahtumul Pragynyň sözlerini, aýdymlary, şygyrlary ýerine ýetirýärler. Bu da bizi diýsen buýsandyrýar. Türkmenligimizde diýsen buýsanýar. Şular ýaly Pragyňyzyň wasfy bütün dünýäde digine de buýsanýar. Bizim söhbetdeşimiz hälen märem şu Xiwa şäherine biz bilen bilelikde aýlanyp bize ýol gösterip beren ýürit şu Xiwa şäheriniň taryhy ýadygärlyklary boýunça işgär bilen söhbetdeşimiz dowam edýär. Sizem ýa-ni ýazgy mewsumymyzda bize aýtdyňyz Pragynyň Şergady medresesine baramyzda hökman şu Mahtumul Pragynyň şygyryndan aýdyp berjek diýdiňizde. Şu pursatda türkmen halkymyza buýsan çülen aýtmany mümkinçiligiňiz bar. Mahtumkulu şu Şergazxan medresesinde 3 yıl talim alıp ketken. Şu medreseden bitirip geçecek vaktinde Mahtumkulu özünü aydımlarında şunu da aytadı.
Mekan eylep, 3 yıl idim dozunu, gitar oldum hoşkal güzel şirgazı. Ötürdüm kışını bahar yazını, gitar oldum hoşkal güzel şirgazı. Dağınadım aklı karanı, yad aldım Kur'an-ı Kerim'le. Gitar çağım geldi, hoşkal endi güzel şirgazı deyip şu şirgazı medresesine öz minnattarçılıklarını bildirip ketken. Mahtumkulu en uluq şair bu. Türkmenler, Özbekler de bu kişinin şiirlerini sevip, yaxşı görüp aydımlarını aytadılar. Mahtumkulu aytadı. Kaşki adam bu dünyaya gelmese, gelenden son ömür sürse ölmesi, koldan gelen yaxşı işin bolmesi, köngül içire yaxşı niyet yaxşıdır degan. Döwletler Respublikasynyň Xarezm welaýatyna Mahtumul Pragynyň golaý bolmagam şu ýerde bilim alma bilen baglanşyklar. Endi şu medreseye gelgen adamlar nafakat bu Mahtumkulu Türkmen şairi. Bütün halk bu yerda kelgen mana çet ellik mehmanlar da gelip şu Mahtumkulu aydımlarını kızıkıp görüp okuşlarını aydımlarını aytışa hareket kılады. Azı bütün Özbekistan'da bizlerde Mahtumkulu'nun aydımlarını aytıp sanatkarlar aytadılar aydımlarını. Bizde bir de yine Türkmenler bizlerini kardeşimiz yine. Türkmenler şunun için bir de kelgen mehmanlar için barcha şaraitlar şu Mahtumkulu muzeylarında, Xiva İçankala zapovetnikde yaratılıp koyulgan. Onu köp sağ olun. Mahtumul Pragynyň şiirgazy medrese barada düzen goşgysyny okap berdiňiz. Ilmi damy işiňizde sünükler ýaranyňyz bolsun.